Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündölüğümüzi dowam etdirýäris. Yapık binalarda Wösüwüş sunuwaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna gatnaşmak üçin Aşgabatda baryp bilmedik Hindistanly sportsmenler Türkmenistana barmak üçin ruhsady soň hem alyp bilmediler. Bu ruhsadyň Türkmenistan tarapyndan berilmänligi anyklanyny. Mundan öň Aşgabatda gitjek bolan 106 sportsmeniň uçara goýurilmänligi, olara Hindistanyň sport ministrligi tarapyndan ýürüýte ruhsadyň berilmänligi habar berilipdi. Uçara goýurilmedik hindi sportsmenleriniň Aşgabatdaky oýunlara gatnaşjak sport görnüşleriniň Hindistanyň assosiasiýasy tarapyndan ikrar edilmänligi bellenilipdi. Hindistanyň sport ministrliginiň resmisi Azatlyk Radiosyna aýtmagyna görä, sportsmenleriň Aşgabatda gelip bilmezligini türkmen tarapynyň ruhsat dokumentlerini iýermänligi sebäp bolupdyr. Diňe basketbol we taekwondo boýunça komandalar gidip bilmedi. Beýlekileriň ählisi gitdi. Bu sportsmenler Türkmenistanyň ruhsat dokumentleriniň öýrengiç uğrudulunlygy sebäpli gidip bilmediler diýip Hindistanyň sport ministrliginiň adyny aýtmak islemedik resmisi aýtdy. Şeýlede ol sportsmenleriň gitmezliginiň jogapkärçiliginiň belli bir derejede Hindistan tarapyna da degişlidigini belledi. Emma tahkik bir zat aýtmakdan saklandy we Aşgabatda gidip bilmedik sportsmenleriň sanyny hem agdamady. 13 sentýabrda Hindistanyň habar beriş terişdeleri 106 sportsmeniň diýeli Aşgabat uçuryna goýurilmänligini habar beripdi. 17-27 sentýabrda Aşgabatda geçirilýän yapyk binalardaky Wösüwüş sunuwaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň resmi web saýtyna başda Hindistanyň jemi 230 sportsmeniň gatnaşjakdygy aýdylypdy. 18 sentýabrda bu resmi web saýtyň maglumatyny Hindistanly 211 sportsmeniň ady görkezilýär. Emma haýsy sportsmenleriň barmanlygy nämälim galýar? Sebäbi bu resmi maglumatda basketbol we taekwondo boýunça komandalar görkezilýär. Yapyk binalarda Wösüwüş sunuwaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň programmasyna jemi 21 sport görnüşi boýunça şol sanyna küşt, futsal, tennis, muay thai, sambo görüş, jiu-jitsu, bowling, atly sport, tigir sporty, yeňil atletika, agyr atletika boýunça ýarşylar gidýär. Şol sport görnüşleriniň adynyň 13-si Olimpiya sport görnüşi ýokmuny ikrar edilmeýär. Şeýlede 2005-nji ýyldan bäri geçirilýän yapyk binalarda Wösüwüş sunuwaty boýunça Aziýa oýunlary sportsmenlere başga ýeri halkara bäsdeşiklerine gatnaşmak üçin kwalifikasiýa bermeýär we olaryň reytingine hem täsir ýetirmeýär. Aşgabatda geçirilýän 5-nji Aziýa oýunlarynyň guramaçylary başda 6000 çemes sportsmeniň ýarşylary gatnaşjakdygyny eglan edipdi. Emma oýunlaryň resmi web saýtyna çap edilen maglumatda Aziýa we Okeaniýa regionlarynyň 62 ýurtdan 4066 sportsmeniň gatnaşjakdygyny aýdýar. Bellemeli ýeri. Habar beriş terişdeleri şol sanyny Azatlyk Radiosu Aşgabatda geçirilýän oýunlary Aziýada ýa-da Aziýa oýunlary diýip ýalňyş atlandyrypdy. Sebäbi olaryň yapyk binalarda Wösüwüş sunuwaty boýunça oýunlaryna gatnaşygy ýok. Agdalýan sport şäherlerini tapawutlandyrýan ýeri yapyk binalarda Wösüwüş sunuwaty boýunça oýunlaryň guramaçysy ýokmundy. Aziýanyň Olimpiýa komiteti çykyş edýänim bolsa, ol Halkara Olimpiýa komiteti tarapyndan ikrar edilmeýär. Şeýlelikde bu ýagdaý yapyk binalarda Wösüwüş sunuwaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň geçirilýän ýeri Olimpiýa stadionunyň adyny hem sorak astyna goýýar. Sebäbi Aşgabat Olimpiýada kabul edýän şäher bolup durmaýar. Yapyk binalarda Wösüwüş sunuwaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlary 27 sentýabr çenli dowam etdirilýär. Türkmenistanyň häkimetleri sport şäherlerine gatnaşýan daşary ýurtly mehmanlary Türkmenistanlylar bilen tötäniň duşuşykdan üňeleşdirmek üçin öňgörülip eşdilmedik şäherleri amala aşyrýar. Türkmenistanyň ilaty üçin Aziýa oýunlary hakyky synyga ýöwürildi.